Assalamu alaykum vatandaşlar. Liwan naklar ýaly bolmaly, watan üçin janymyzdan geçmäge taýin bolmaly diýip bolup halky bir hilden ekstremizme çagyrýan Muhammed ağa. Şol liwan naklarym niýe bir polisiýa saklanyna şolar aýtmadylar. Bizi protesta çagyrdylar, şolar günakarlamadilar diýen bolup. Indi siz hem şol protesta çykan wagtyňyzda saklansaňyz hiç kimi günakarlamaýan. Şol şey diýjek bolýanlar sen bizim. Ondan mene diýen zadyň kemçilikli adam yok, bizim hem kemçiligimiz var, yanlışlığımız var, boynuň alyp bar ýöne olary aýdyp boldy oturmaň diýip özüňe aýdylsa gaharlanan bolýan. Ol Türkana sady ynanjyň halkymyzy yalan boş wadalar bilen tarapyna çekip özüňi lider diýen bolup goşadyrnak üçin lider a. Olar köçä çykaryp soňundan olar polisiýa saklasa öz günüňizi özüňiz görüň diýjek bolýan. O zaman şu zatlary pul üçin edýänliňi bilip bolýar da sen ýene bir aýdýan nemelerim var da çykyşlaryň. Muhammed ağa şol hasa başlyk diýen ýörüýte şoňa her kim bir 2-3 dollar geçirirse okulda bize ullakan kömek etdiňiz bolar diýenler. Ya bir aýdan diýenler bolsa şoňa şol hasaba geçiriň diýen bolup sen delegeçilik edip oturýarsyň ha. Şolum suwd edýär şol işler pul üçin edýänler. Niýetin gowy däldigini. Siz ýaly ogry betnebiz haramzadalary sadaka düşürmeýin. Oýlansana ho. Eli vatandaşlar bu adamların boş vaadalarına inanıp özüňizi oýnatdyryp ýörme.